Assalamu alaikum hormatly vatandaşlar. Bu video roligimiz paraxorluğa karşı görüş temasına bağışlanacak. Bilişiniz ýaly bizim döwletimizde Türkmenistan, häkimiyet, paraxorluk sözlerinin üçsünün hem manysy da eýesi de bir ve onun jogabyny her birimiz öğrengi bilýäs. Men häzir siziň dikkatiňize paraxorluğa karşı görüşmek için bir näçe maslahatlary we teklipler ýetirmek isleýän. Ve sizden haýyş, hormatly vatandaşlar, kommentariýada öz pikirleriňizi galdyryň. Şu ediljek teklipler, maslahatlaryň geljekki durmuşymyzda, geljekki Türkmenistan watanymyzyň döwlet dogandyrlyşyna ýa-da raýatlaryň ýaşaş durmuş şertlerine nähili derejede administrasiýa tarapdan täsir edip berjek bu teklipler ýa-da nähili manada kütek geljek şu hakda öz pikirleriňizi galdyrmagyňyzy haýyş edýän. İlkinji teklibim ýa-da maslahatym bu örän uly meçhurdäki jerimeleri we örän ýowuz jezalary girizmek. Az meçhurly para bilen ele düşen adam, meselem 500-600 dollar meçhurindäki pul bilen paraxorlukda ele düşen adam ilkewlene elbetde şol alan para puluna izna vermeli. Ondan sonra jerime de alyan aylyk hakynyň 12 hissesini, ýani 1 ýyllyk dohoduny jerime görnüşinde döwlete tölemeli. Ve ol adamy eleýän wezipesinden boşatmaly we 3 ýyllap döwlet işinde işlemezlik cezasyny vermeli. Eger para meçhurly bolsa, onda jenaýatkar 5 ýyldan 10 ýyl aralygynda azatlykdan mahrum edilmeli. İkinji teklibim, paraxorlukda ele düşen adamyň bar mal-mülkini döwletiň hasabyna geçirmeklik adalatsyzlyk hasaplanýar. Şonuň üçin alınan para puluň meçhurine göre mal-mülk konfiskowat edilmeli. Ýa-da ekspertleriň hasaplamalarına göre adalatly karar çykarylmaly. Meselem mugallim 2 ýyl dowamında uniwersitetde işledi ve öý edindi we maşyna aldy ve paraxorlukda ele düşdi. Ondan sonra ekspertler şu ýerde hasaplama çykarmaly. 2 ýylyň dowamında umum dohod, ýani aýlyklaryň umumy jemi näçe meçberde we näme ýetýär. Meselem aýdaly öý salmaklyk üçin ýeterli derejede. Ýöne maşyna almana ol pul ýetmeýär. Diýmek, şol maşyn paraň hasabyna alındy we maşyn döwletiň hasabyna geçirilmeli. Üçüncü teklip, döwletiň içinde biri-birine garaşly bolmadyk we şol sanda döwlete de garaşly bolmadyk azyndan 2 sany paraxorlugy derňeýän edara, ýani PDE döredilmeli. Şol bir wagtyň özünde bu edaralar biri-biriniň işlerini de derňemege haky bolmaly. Paraxorlugy derňeýän edara döwletiň islendik wezipeli adamyny islendik wagtda barlamana haky bolmaly. Ve PDE işgärleri ýokary aýlyk haklary bilen üpjün edilmeli. Dördüncü teklip, paraxorlugy islendik raýat paş etmäne haky bolmalydyr we egerde sudda şol paraxorlugy subut edip berse, bu raýata syýlak hökmünde ortaça aýlyk hakynyň 5 hissesi berilmeli. Beşinji teklip, ýurdun ährip odagynda işleýän adamlaryň aýlyk haklary ýokary derejede bolmaly. Ve şeýleri gülen adamlarda paraxorluga bolan zerurluk we isleg ýetýär. Ve şu ýerde ýene de bir zat, döwlet emeldarlary we beýleki polisiýa işgärleri ýa-da sud işgärleri ýa-da PDE-niň işgärleri hiç biri hiç bir raýatdan ýa-da hiç bir şahsdan sowat hökmünde de hiç bir zat almany haky bolmaly däldir we bu kanun esasında tasdiklanmalydyr. Altıncı teklip, paraxorlugy derňeýän edaraň işgärleri we sud işgärleri
paraxorlukda ele salınanda olara berilen temme cezalary beýleki şahslardan tapatulukda bolmaly. Ýagny islendik para üçin azyndan 20 ýyl azatlykdan mahrum etmek cezasy berilmeli. 7-nji teklip. Habar beriş serişdeleri döwlete umumyň garaşly bolmaly däldirler. Köp ösen döwletlerde şol habar beriş serişdeleriniň işgärleri ýagny jurnalistler şol döwletleriň hatda süçülerinden de gowy işi alyp barýarlar. Ýagny belli şahslary izarlamak we syňlamak işine ören ünsüzlük bilen ýapyşýarlar. Ve şeýlelikde habar beriş serişdeleriniň paraxorluğa garşy görüşde edibiljek kömegi ören oluyor. Bu meniň size saljak soňky maslahatymdy. Ýa-da buraya haýyş eden öz pikirleriňizi ýazyň, öz teklipleriniz bolsa-da ýazyň. Siziň pikirleriňiz ören möhüm, sebäbi biz demokratik döwletiň adamlary we hemme zady halk çözmeli. Hemmeňize saglyk dileýän we Allah siziň hemmeňizi öz penasynda saklasyn. Sag bolun.